Evde şu geçmeyen mitingler kömek etmese, diktatör ayrımağına önkülü bilen kalsa näme edýämez? Ähli liderlere degişli şu soru işini dowam edýämezmi? Şu maksady edýänçä. Yeni bir aýdatym edýär. Biz şu kerekde men näme çypýardım? Men hasaklap gördüm. Şu ýagdaýda şu gelýän problemalar, döwletiň üstüne gelen problemalar, ýa-ni diktatyň üstüne gelen problemalar, ekonomik, iqtisadi, siýasat, koronavirus hemme problemanyň üstüne şu wagt ılaýtada şu hökümet, şu Berdimuhammedowyň ýa mafiýasy gowşup. Sebäbi newit önümleri pede düşdi. 80% bizim dohodumuz büdjetiň giýdirişdi. Newit önümlerden gelýän pullar. Olar pede düşdi. Şu günle şu gelýän pullar edilýän şunu öndürmek üçin çykdyjy ýapyny. Şonun bunun kaznasy boş. Pul ýok. Ne şu wagtda biz ýykaýmasak, biz ýykylmaz. Biz indiki ýylyň martyndan aňyr geçsek, maýda bahary galyp başlar. Ondan soň biz bunu ýykylmaz. Şoň üçin men Murat Gurbanow maýetçilerde biz ýykylmasek, maýda men öz işimi durýan, boyun alýan. Men şu işi başarmadym. Şu işden men liderlikden gyra çekilen, ýöne bir aktivist bolan başga bir adam gelip şunu dowam etdirip bilse eder. Men ediljekler. Sebäbi men pikirimçe bizim güýjümiz ýetmez. В России часто говорят, обещано 3 года ждут. Можно узнать историю этой пословицы? Обещанного 3 года ждут. Так говорят шутливо, когда не верят в скорое выполнение данных кем-то обещаний, когда исполнение того, что обещано, затягивается на неопределенное время. Miras gün doldy. Murad ağa, sen geçen ýyl may aýyna çenli sizin bilen diýipdiňiz. May aýyndan gitmekçimi inni bütünlüğü. Men aýdypdym, eger may aýyna çenli biz çözülmesek, men gyra çekiljek diýip aýdypdym. May aýy gelip dur. Biz may aýynyň soňuna bardy. Onsoň men öz çözülmeýdi. Sebäbi men aýdypdym, Türkmenistan yıkıldı, bankrot boldy. Noýabr, dekabr aýlaryna görürsiňiz. Ine şol açlyk gidip dur. Gün-günden kynlaşyp dur. Ýöne men pikir etdim, haçanla kynçylyk bolmadan bizim halkymyz ahyr galar diýip. Поживем, увидим.